Ece, meni hayvanat dünyasına gezmäge gidäýdi. Bolýa, äkideýin oglum. Ýöne Näme Ece? öýüşleňi gutardyňmy? Ay, yok. Okumaly zatlaňy nätdiň? Onam okumadym. Onu, şo ikidini diýin, onu soň ikimiz bilece, ýöräp çalaja, gezmäge gidäýär. Bolýa, hökman Ece. Men derrew oturýan öýüşlemi. Mehmetcan, aho Mehmet. Sagtdan habaryň barmy? Gel, o jumurtik başlada. Şoňa tomuş et, ondan öýüşleňe edersiň-de. Meňe tek işim köp. Soň gezmäge gitjek ejem jan bilen. Ya ey, azajyk göräýärsiň-de. Ya azajyk göräýsemmi kämay? Öýüşlem etmeli, kitabymy okumaly. Onsoň ýerine. Aho, Mehmetcan. Aç garnyňa kelle zat girmeýär. Gel ilki bir garnyňy mazaly doýur. Onsoň öýüşlerini edersiň-de. Ay yok, men ilki öýüşlem etjek. Soň ýerin. Yer bolýar-da. Qaymak diýsen qaymak var, edil edil doymak var. Süýdi şekli süýdem var, miskede var kandan var. Süýjü köke mazaly, ijek bolsaň gel beri. Ana, inne karnım dok. Keypim hem kök. Azar berjek adam yok. Mehmet, dostum. Aýtjak rasym. Ýeniňi siňdir sen. Soň öýüşem edersiň, gedelenjem edersiň. Ay yok pökküjü. Men öýüşlem etmeli. Ýogsam ejem men gedelenjek gitmez. Ya hey, diýäniň näme? 2-3 minut top oýnanyň bilen hiç zat bolmada. Bolýa? Her kimem oýnaýar. Senem azrak top oýnasaň sapaklanma gowy düşünersiň. Yer bolýa da. Meňem top oýnasym gelýärdi. Oglum, sen nire gittin? Men seni gözläp ýörne. Top oynadym Ece. Gedelenje gitjekdiň. Bilgen. Öýüşleňi diýindiňmi? Kitabyň okansyňa? Meni güýmediler. Öýüşimi etmedim. Kim güýmedi? Ece, men öýüşlerimi etmän, kitabymy okuman, köp zada güýmenipdirin. Men sen ýumuşyň ýerine ýetirip bilmedim, Ece. Ece, men ähli işlemmi şuun ederin. Gedelenje de başga bir gün öýüşlem otaram saňa gidäýersiň. Bolýa balam. Inni ýöne ähli öýüşleň wagtyny tamamlagyn. Söz berýän Ece.